Şu günler Türkmenistanda maska rejimini bozan öý hojalyk hyzmatlarynyň töleglerini tölemedik we aliment bergisi bolan raýatlar mejburi palta we şuundur ýygmaga uğradylýar. Polisiýa palta ýygmakdan boyun gaçyran raýatlary rezin dürre bilen urýar. Bu ýagdaýlar Türkmen hökümeti tarapyndan Sewitde gowy çekmegi betetmek barada karar kabul edilen we döwlet harmanyna iň az mukdarda palta hasylyny tawşyrýan Balkan vilayetinde bolup geçýär. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri barada waka şaýat bolan Balkanlylar Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Bu habarlaryň arasynda Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun käbir etraplarynda palta ýygymynyň depkininiň pesdigine nägilelik bildirdi. Häzir maskasyz ele düşen elektrik we gaz üçin bergilerini tölemedik aliment bergisi bolan raýatlar bereket we serdar etraplaryndaky gowçy meýdanlarynda paxta hemde şuundur ýygmaga mejbur edilýär. Hatta polisiýa olary zulüm edip, olary rezin dürre bilen urup, paxta we şuundur ýygdyryp başlady. Dip efirde atlandyrylmasynlygyny soran ýagdaýdan habarly Balkanly ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryny 2 noýabrda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz häzirki wagtda vilayatyň çägindäki tas ähli harby bölümleriň eskerleriniň we büdjet işgärleriniň hemmesiniň palta ýygymyna çekilýändigini hem aýdýar. Onuň sözlerine görä käbir büdjet işgärleri bolsa palta meýdanlaryna özlerine derek hakyna tutulan ýygymçy iýerýärler. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan ýagdaýdan habarly Balkanly ýaşaýjylaryň sözlerine görä vilayet häkimi mejburi zähmetiň hasabyna öňümüzdäki günlerde geçiriljek hökümet maslahatynda Sewitde palta plan borçnamasynyň 100 göterimden hem artyk ýerine ýetirilendigi barada hasabat bermäge synynşýar. Ýöne ýaşaýjylar bu ýyl palta hasylynyň pes bolandygyny, goýça meýdanlarynda ýygyr ýaly paltanyň tas ýokdugyny aýdyp, häzir vilayetde palta plan borçnamasynyň 21 göteriminiň ýerine ýetirilendigini belleýärler. Şu ýyl Balkanda palta ýygym mögsümine resmi derejede 8 sentýabrda girişildi we bu vilayetden ýurt boýunça ýygynaljak 1.250.000 tonna palta hasylynyň iň az mukdaryny ýagny 10.000 tonnasyny almak göz öňünde tutulýar. Öz gedeginde Ahal vilayeti 280.000, Daşoz vilayeti 275.000, Liwap vilayeti 320.000 we Mary vilayeti 365.000 tonna palta hasylyny tawşyrar. Galybersede 2013-nji ýylyň noýabrynda Ministrler Kabinetiniň mejlisinde Balkanda gowy ekmegi betetmeli diýen karara gelinipdi. Şonda Türkmen hökümeti bu vilayetde gowy derek iýimlik däne, miwe we bakça ekinleriniň ekiljekdigini aýdypdy. Muňa garamazdan döwlet harmanyna iň az palta tawşyrýan we hökümet tarapyndan Sewitde gowy ekmegi betetmek barada karar kabul edilen bu vilayetde raýatlaryň palta ýygymyna mejburi çekilýändigi barada sentýabryň başyndan bäri habarlar gelip gowşýar. 10 sentýabrda habarçymyz Balkanyň häkimetleriniň bu işlere ýurdun beýleki sewitlerinden vilayete gelip işleýän raýatlary, şeýle-de arakhorlary we ten sewdasy bilen meşgullanýanlary hem mejburi gatnaşdyrýandygyny habar beripdi. Galybersede habarçymyz şu günler häkimetleriň ýygnalan palta hasylyny daşamak üçin döwletde ýeterlik tehnikanyň ýokdugyny aýdyp, bu işler üçin raýatlaryň hususy hojalygynaky ýük ulaglaryndan mejburi peýdalanylýandygyny habar berýär. Häzir Serdar etrabynyň çemenli, Hazar, Azady we Garaboğaz daýhan birleşiklerinde häkimetler raýatlaryň hususy ýük ulaglaryny wagtlyny illerinden alýarlar we olarda paxta hasylyny daşaýarlar. Häkimetler bu raýatlara şu vilayetde ýaşamak niýetiň bolsa, ýygylan paxtany harmanhanalara daşarsyň diýýärler. Bu raýatlara hak tölemek beýlede dursun. Dizel ýangıjy hem berilmeýär. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz habarçymyza gurrun berdi. Mundan başga da çeşmämiz vilayet derejesindäki ýolbaşçylaryň daýhan birleşikleriň başlyklary bilen giýje saat 11-den soň ýygnap geçirýändigini we gündelik plan borçnamasyny dolmadyk başlyklary paýyş sözler aýdyp, olary kemsedýändigini hem aýdýar. Adatlygyň bu aýdylanlar barada Balkan vilayet serdar we bereket etrap häkimliklerinden goşmaça maglumat we kommentari almak synanşyklary netije bermedi. Bu barada vilayetin ve etraplaryň polisiýa müdirlikleri bilen de habarlaşyp bolmady. Ýöne bu maglumatlar Türkmen prezidentiniň palta ýygymynyň depkinine nägile bolup, ýurdun vilayetleriniň käbir etraplarynda bu işin depkininiň pesdigini aýdan mahalyna gabat gelýär. Döwlet başçymyz palta ýygymy mögsümini öz wagtynda tamamlamak üçin işleri güýçlendirmek barada häkimlere hem de vice-premiere birnäçe anyk tawşyryklary berdi diýip Türkmen Döwlet Habarlar Agentliği
agentligi Berdimuhammedowyň bu barada Ministrler Kabinetiniň 1-nji noýabrda geçiren iş maslahatynda aýdandygyny habar berdi. Bu aralykda Balkandaky habarçymyz yerli häkimetleriň paýta meýdanlarynyň gyrasynda sygyr ýa-da geçi daňylan bolsa, şol ýeriň kärindeçisine 1000 manat pul jerimesine salýandygyny hem habar berýär.